Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 3-nji fevraly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragada studiodan men Ýogşan Anagurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulanlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Balkanly toýlarda diňe türkmen sazlaryny we arkada aýdymlaryny aýtdyrmagy ruhsat berilýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Aýdym sazdaky çäklendirmelerden soň okuwçylarymyzyň ünsüni has kan çeken habar paýtagtdaky keselçilik, dermanlaryň bahasy we garyplyk barada boldy. Ýagny okuwçylarymyz Aşgabatda ilat derman almak üçin öý goşlaryny, ulaglaryny satmagy mezur bolýar diýen atlan çap eden habarymyzy kän okapdyrlar. Çörek gotçylygy şäher we owa ýaşaýjylarynyň arasynda dartgynlyk töredýär. Jenewada aýal gyýlaryň hukuklarynyň Türkmenistanyňky ýagdaýyna üns şekilli diýen atlan çap eden habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine berdi. Mundan başga okuwçylarymyz Salam Dogan Türkmenistanyň gender deňligi barmy diýen atlan çap eden gepleşigimiz hem köp dinläpdirler. Azatlyk Radiosu Salam Dogan atly täze programmasyny Türkmenistanyň aýarlaryň erkekler bilen kanunlaky we durmuşdaky deňligi, öz hukuklaryny eýe bolup bilmekleri baradaky düşünjeleri, adamlaryň hukuklaryny talap etmek mümkinçiligi, maşgalanyň we jemgyýetiň öňündäki borçlary hemde jemgyýetdäki orny ýaly meselelerden söhbet açar. Bu meseleler boýunça siziň hem öz pikirleriňizi, tejribelerinizi paýlaşmaňyza garaşýar. Hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Günbatyr Türkmenistanyň köp milletli şäherlerde toylarda başga dildäki aýdymlary ulanmak gadagan edilip, diňe türkmen aýdym sazlarynyň çalynmagy we aýdylmagy talap edilýär diýip Azatlygyň habarçylary habar berýärler. Mundan başga ruhsat berilen saz repertuarynyň arasynda yerli häkimiýetler öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýdymlaryna aýratyn üns berilmeligini öýdürýärler. Temany kardeşim gözel dowam etdirýär. Balkanawat we Türkmen başy köp milletli ýylatly şäherlerdir. Türkmenler, ermeniler, ruslar, lezginler we başga milletleriň wekilleri bolan müňlerçe adamyň ýaşaýan bu şäherlerinde indi toy üçin playlist düzülende her kim häkimetleriň talaplaryny göz öňünde tutmaly we diňe türkmen dilinde aýdym saýlamaly. Restoranlarda toylar diňe türkmen aýdym sazlaryny aýtdyryp alınıp barylmaly we toy dawaralary türkmen däwine görä geçirilmeli. Täze durmuş gurýanlara bu arada olar toy etjegini hasawalyan bölüme ýüz tutanlaryny dillen duýduruş berilýär. Dip Türkmen başydaky Çeşme 31-nji ýanwarda gurrun berdi. Toy salonlarynyň, banket zallarynyň we restoranlaryň işgärleri hem täze talaplardan habarly. Azatlyk bilen adynyň agzalmazlygy şertinde gürleşen yerli ýaşaýjylaryň türlerine görä soňky bir näçe toy täze talaplara laýyklykda geçirilipdir. Restoran eýeleri aýdymlaryň seýsen göterminiň türkmen dilinde bolmagyna gözegçilik edýärler. Kuş depdiğini çalýarlar. Mundan başga da öňkü prezidentiň Gurbanuly Berdimuhammedowyň sen diýip ağlar we saňa meniň ak güllerim ýaly hersi 7 minutluk uzun aýdymlaryny DJ 2 gedek oýnamagy mejbur boldy. Dip restoranlaryň biriniň işgäri gurrun berdi. Türkmen başyda we Balkanawatda ýaňy ýakynda toýlara gatnaşan ýaşaýjylaryň türlerine görä türli milletleriň wekilleri bolan ýaş çatynjylar we mihmanlar düýünden başga aýdym saz isläp temalaryň başga dillerde şolsanda öz dillerinde aýdym dinlenmegine ýol berilmändir. Türkmen toy aýdymlaryny we küçdepdiňi aýtdyrdylar. Hemmeler şol sazlarda tans etmeli boldular. Dip toýlaryň biriniň mihmany gurrun berdi. Soňky toýlara gatnaşanlaryň aýdyşy ýaly aýdym saz mejburlygyndan başga da toy alyp barjylarynyň çykyşynda ýyzly ýyzyna prezidentiň adyna övgüli sözler edilipdir. Stolyň başyna türkmenler, ruslar we ermeniler bardy. Biziň hemmämiz toýda däldi. Döwlet çäresine oturan ýaly duýduk. Hemmämiz döwletiň biziň şahsy durmuşymyza şeýle bir goşulmagyndan gaty närazy bolduk. Dip Türkmen başynyň ýaşaýjy saýdýar.
Türkmen ýolbaşçylarynyň şahsiýet kulty bilen bagly mejburlyk toy otoglarynyň bedeglerinde hem duýlar öňkü prezident we halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň we onuň ogly häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowyň köp sanly portretleri toy mekanlarynyň ähli ýerlerinde ýerleşdirilýär. Hatda toy dawaratynyň özü de prezidentiň portretiniň fonunda geçirilýär. Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kultunyň agdyklyk etmegi Türkmenistanda durmuşyň ähli uğurlarynda gözeýilýär. Olaryň portretleri ähli daralarda we jemgyýetçilik ýerlerinde atylýar, mekteplerde, çağlaryň arasynda, meçitlerde bolsa ynanjylaryň arasynda, döwlet edaralarynda, işgärleriň arasynda olara bolan söwgi hem hormat mahabat edilýär. Türkmenistanda beýleki milletleriň wekillerinden türkmen däp desurlaryny berja etmek we türkmen milli eşiklerini giymek talaby köp ýyl bäri saklanyp gelýär. Hususan da Daşowda we Liwap vilayetlerinde köplik bolup ýaşaýan etniki özbekler medeni hukuklaryndan we däp desurlaryndan mahrum bolýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun jins taýdan kemsitmäni, ýazgarýanlygyny we halklaryň arasynda özara düşünşmek siýasatyny ýygyderli alyp barýanlygyny aýdýarlar. Şeýle-de bolsa ýurtda ýaşaýan milli adlyklaryň wekilleri ençemel we etnik sebeplere görä hukuklarynyň bozulmagyndan zeýrenýärler we türkmen häkimetleriniň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň olaryň bilim almak we iş edinmek mümkinçiliklerini düýp götür çäklendirýänligine ünsü çekerler. Hepdäniň zeminiň leýasyna. Hökümetden aýry uramalar 29 ýanwarda Birleşen Milletler Uramasının Jenewadaky idarasynda aýal gyýlaryň hukuklarynyň Türkmenistanyňky ýagdaýy barada BMG-nyň aýallara garşy kemsitmeleri ýok etmek goýunça komitetine gysgaça maglumat berdi. Bu çare Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň ýurtda aýal gyýlara garşy diskriminasiýanyň ähli görnüşini ýok etmek barada konwensiýanyň ýerine ýetirilişi barada 2 fevralda BMG komitetiniň 87-nji mejlisiniň çäklerine berjek kasabatynyň öňü sirasyna geçirildi. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Briefinge gatnaşan raýat jemgyýetiniň wekilleri Türkmenistanyň aýal gyýlaryň hukuklarynyň ýagdaýyna, şol sany maşgara zorlugyny we abort meselelerini ünsü çekdiler. First, Turkmenistan lacks adequate legislation. Birinjilik bilen Türkmenistanda aýallary maşgala zorlugundan gorumaga gönüktirilen yeterlik kanunçylyk ýok. Legislation aimed at protecting women from domestic violence. Diýip düýbi Abaşada ýerleşýän Progress gadnasynyň esaslandyrjysy Aynavat Ýaýlymowa BMG komitetine briefing berdi. Ol öz çykyşyna Türkmenistanyň häzir bar bolan kanunçylyk namalarynyň zerur ülüňlere gabat gelmeýändigini we olaryň maşgala zorlugynyň pidalaryny gorap bilmeýändigini aýtdy. Law enforcement agencies frequently choose to Kanun goraýjy edaralar köplenç maşgala zorlugyny administrativ hukuk bozulmasy hökmünde kabul edýärler we diňe gaýta-gaýta edilen halatynda onu jenaýet hasaplaýarlar. Administrative offense, and only if it's committed repeatedly it is considered a criminal offense. Diýip aýallaryň hukuklaryny goraýjy aýtdy. Ýatdasak 2020-nji ýylyň awgustyna Türkmenistanyň aýal gyýlaryň hukuklary barada çap edilen hasabat ýurtda her 8 aýaldan bir aýalyň fiziki ýa-da jinsy zorlugy sezewar bolýanyny anyklady. Bu hasabat Birleşen Milletler Uramasynyň ilat ganasynyň Ýewropa Birleşiginiň Britaniýanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň goldawlary bilen hem-de Türkmen hökümetiniň maliýe goldawlarynyň esasyna taýýarlandy. Maşgala zorlugy meselesi 2023-nji ýylyň noýabryna Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça Jenewada geçirilen beýlek bir duşuşukda hem gün tertibine getirilipdi. Şonu Türkmen wekiliýeti maşgala zorlugyny aradan aýyrmak boýunça özbaşda kanunçylyk namasynyň ýokdugyny aýdyp ýurdun Jenaýet kodeksiniň şeýle hukuk bozulmalary boýunça temmileri öz içine alýanlygyny aýdypdy. A key issue we focused on was domestic violence in that study. Bu barlygy içinde maşgala zorlugy meselesine esasy üns görnükdirildi. Maşgala zorlugy Türkmenistanyň Jenaýet kodeksinde aýry başga öz başyna jenaýet hökmünde girdilmeýär. Bu urda aýratyn öz başyna kanun ýokmuga garamazdan aýallara garşy zorlugyň öňüni almak üçin tagalla edilýär we Türkmenistanyň Jenaýet kodeksiniň beýleki maddalary bu jenaýety öz içine alýar. Diýip şonu Türkmen wekiliýetiniň agzasy Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa Institutunyň Demokratiýa we Adam hukuklary bölüminiň başlygy Şemşat Atajanowa aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň maşgala zorlugyna garşy ýürüýte kanunçylyk namasynyň kabul edilmegini teklip edýärler. Düýbi Çehiýa Respublikasyna ýerleşen Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklary we azatlyklary guramasynyň agzasy Yulia Serebryannik öz çykyşyna Türkmenistanyň patriarxal ýurt bolanyny ünsü çekip bu ýurtda aýal gyýlaryň hukuklarynyň hormatlanylmaýanyny aýtdy.
Şeýle-de ol Türkmenistanyň aýallardan ýurtdaky hyýaly bagtyarlygy halkara jemgyýetçiligine görkezmegiň guraly hökmüne peýdalanylýanyny aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjylar ýygnagyň dowamyny Türkmenistanyň abort meselesiniň töwerigine çäklendirmelere de üns çekdiler. Estimates from international organizations suggest an alarming 83% of unintended pregnancies ending in abortion between 2015 and 2019. Halkara gurumalarynyň çaklamalarına görä 2015-2019 ýyllar aralygynda Türkmenistanda islenilmeýän gowrululugyň 83 göterimi abort bilen tamamlanypdyr. Türkmen kanunçylygy gowrululugyň 5-nji hepdesinden soňra çağı dowrunyň emeli usul bilen düşürilmegine diňe ýörüýte lukmançylyk topurynyň netijenamasy esasyna ruhsat berýär. BMG komitetiniň ýygynyna gatnaşyjylar ýurtda aýalgylaryň hukuklarynyň kepillendirilmegi boýunça Türkmenistanyň resmi wekiliýetlerine birnäçe maslahatlar we teklipnamalary hödürlediler. Türkmenistan aýallara garşy diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek boýunça konvensiýa 1997-nji ýylda goşuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň aýallara garşy diskriminasiýany ýok etmek boýunça komiteti bu konvensiýanyň ýerine ýetirilişine esewan edýär. Türkmenistan şu wagt içinde bu konvensiýanyň ýerine ýetirilişi boýunça 6 gedek döwürleýin hasabat berdi. Türkmenistanyň hökümeti aýalgylaryň hukuklaryny çäklendirmekde ýergiderli tanqid edilýär. Şeýle tanqidler soňky bir näçe ýyl bäri hassa ýetileşdi. Häkimetler aýratyn 2022-nji ýylyň aprelinden bäri aýalgylaryň daş keşfine gödäwçiligi güýçlendirýärler. Döwlet hiýetçiligine edara karhanalarda aýalgylar bilen ýörüýte duşuşyklar geçirilip milli libaslary giýmegiň ähmiýetini utaldy we göz çykkynç göderlik ferişdeleri gadagan edildi. Türkmenistanyň aýalgylar ýokary wezifelere belenilýär. Ýöne belli ýokary wezifelere, meselem harby we hukuk goraýjy edaralara, sewda hemde mali ykdysady pudoklary aýalgylar ýolbaş hökmüne belenilmeýär. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň aýalgylaryň ýokary wezifelere getirilmegini diňe göz üçin edilýän çäreler hökmüne häsiýetlendirýärler. Hepdäniň jeminiň ýartyny. Innik habarmyz ýurtdaky azyk üpçünçüligi hakynda. Ýurtda azyk howpsuzlygynyň üpçün edilendigini tekrarlamakdan ýaltanmaýan türkmen jurnalistleri inni en çemeýil bäri adaty ýagdaýa öwrilen gatçylygyň hakyky ýüzüni görmek üçin ilçine çykmaga ýaltanýany meňdýär. Käbir maglumatlara görä olaryň beýle işleri etmegine ruhsat berilmeýär. Adatlyň habarçylarynyň ýazmagyna görä, Türkmenistanyň azyk ketmezçiligi agyr bolmagyna galýar. Çörek, un ýaly günnelik ulanylýan azyk haritlarynyň gatçylygy şäher we owa durmuşynyň arasyndaky deňsizlige hem barhaken üns çekýär. Häkimetleriň şäher ýylatynyň hukuklaryny ileri tutup, owa ýylatyny kän üns bermezligi adamlaryň arasynda barhaken agdaralyk döredýäne meňdýär diýip habarçy bilen gurlaşan adamlar aýdýarlar. Temany kardeşim gödel dowam etdirýär. Şäheriň döwlet dukanlarynda çörek az mukdarda bolsa-da günde satylýar, owalarda bolsa birnäçe ünläp asla bolmaýar diýip azatlyk bilen gürleşen owa ýaşaýjylar aýdýarlar. Hatda Aşgabatyň ýaşaýjylary hem çetki etraplarynyň döwlet dukanlarynda azyk üçünçüliginiň merkezi etraplaryndan has gowşakdygyny belleýärler. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýdýar. Paýtagtyň ýaşaýjylary en çemel bäri dowam edýän azyk gytçylygy zararly döwlet dukanlarynda uzak wagtlap nowatda durup çörek, un satyn almaly bolýarlar. Azyk gytçylygy sebäpli döwlet dukanlarynda izi üzülmeýän nowatlarda dawalar hatda ýakalaşyklar hem ýygy-ýygydan döreýär. Şeýerde bolsa paýtagtda ýagdaý ýurdun beýleki ýerlerinden has ganimat hataplanýar. Owallar öz ýaşaýan ýerlerinde ýagdaýyň mundan hem agyrdygyny aýdýarlar. Hatda paýtagtyň etegindäki owalaryň ýaşaýjylary öz dukanlarynda çörek, un ýaly zerur azygyň seýrek satylýandygy sebäpli paýtagtda barmaga özleriniň mejbur bolýandygyny belleýärler. Häkimet paýtagtyň çetki ýaşaýjylary bilen paýtagtyň merkezinde ýaşaýan raýatlaryň arasynda subsidiýerlenen bahadan satylýan çörüň we unyň adalaty satylmagyna ýol berýär we sosial dartgynlygyň döremegine sebäp bolýar. Mesele ilada arasynda ýitileşýär we çuňlaşýar. Dip Aşgabatyň etegindäki etrabyň ýaşaýjysy azatlyk bilen öz pikirini paýlaşdy. 2017-nji ýylyň aýagyndan bäri ýurtda gowşamaýan azyk krizisini hatda boyun hem almaýan hökümet azyk etmezçiliginiň asyl sebäplerini ketgitläp zerur çäre görmegiň ýerine ilata batyş görkezmek bilen çäklenýär. Häkimetler nowatlary video düşürmek, nowaty durmagy gadagan etmek, alyjylyk mümkinçiliklerini çäklendirmek we nägilelik bildirmäge tynanşyklar üçin gorkuzmak ýaly çäreleri ýetgiderli görýär. Soňky aýlarda Aşgabatyň polisiýasy çetki owalardan paýtagtyň merkezine çörek
satyn almaga baran raýatlary nowatlardan kowdy taklady we jerime saldy. Emma polisiýanyň batyşyna paýtaxt ýaşaýjylary da sezi bar bolýar. Soňky aýlarda kanun goraýjy daralaryň işgärleri döwlet dukanlarynda 3-den artyk çörek satyn alan raýatlary saklap olaryň çöreklerini ellerinden aldylar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyny giň ýaýran korrupsiýanyň köçe çykan böle waradaky ýürüýte söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistan korrupsiýa indeksini ýene-de izakorlaryň birini has anygy aşakdan 10-njy orna ýeledi. Halkara aýdyňlyk Transparency International guramasy 2023-nji ýyl boýunça korrupsiýa görkezlerini çap edip Türkmenistanyň 180 ýurdun sanawyny 170-nji bolanlygyny aýtdy. Türkmenistan bu görkezde hem işe izakorlaryň birini alýar. Emma Türkmen medeniýeti bu hili habarlary ilaty ýetirmeýär. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, bu görkezde Täjikistan 162-nji, Kyrgyzstan 141-nji, Özbegistan 120-nji, Kazakystan 93-nji orunny, Türkmenistanyň gaz eksport edýän ýurtlary bolan Russiýa 141-nji, Hytaý bolsa 76-njy ýerde durýar. Korrupsiýa görkezinde Türkmenistanyň aşakda Ekwatorial Gvineýa, Haiti, Nikaragua, Demirgaz Koreýa, Yemen, Günörtü Sudan, Siriya, Venezuela we Somali bar. Maglumat üçin aýdylsa, dünýäniň korrupsiýa garşy görüşde iň öňe saýlanan ýurtlary Daniýa, Täze Zelandiýa, Finlandiýa, Norwegiýa we Singapur diýilen netije gelinipdir. Türkmenistanyň korrupsiýanyň 2007-nji ýylda prezident täzelenenden soň has ýokary derejelere baryp ýetendigi. Odal esasan ýokary bilimde, hukuk goraýjy edaralarda we saglygy saklaýyşda köp bolan paraxorlygyň berim peşkeşiň tasdan ähli uğra ýaýranlygy, hususan işe ýerleşmek, iş açmak, telekeçilik etmek meselelerine agyr täsir ýetirýänligi aýdylýar. Halkara aýdyňlyk guramasynyň geçen ýyl boýunça taýýarlan korrupsiýa görkezjisi Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyňky köçe paraxorlygyny nazar aýlan wagtyna gawat geldi. Türkmenistanly sürüjüleriň köçe ýol hereketine gödөгçilik edýän döwlet gullugynyň işinden bildirýän nägilelikleri köpelmese azalmaýar. Ulagly adamlar köçedäki korrupsiýanyň her günnien ýaly köçe çykan wadyny öňünden çykýanlygyny, oňa diňe taýin bolmagyň galýanlygyny, häkimetleriň bu mesele dolýany göz ýumýanlygyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde urlaşýan sürüjüleriň sözlerine görä, polisiýanyň ýol gödөгçiligi gullugynyň işgärleri, paýaga işgärleri köçe korrupsiýasynyň esasy diregi bolup, öz işlerini köplenç çekinmän edýärler. Medeniýetde urulýan teletowalar öz pagonyny ýyrtyp sürje töhmet atýan polisiýa işgärini görkezýän videonyň sosial ulgamlara syzdyrylmagy emele gelen agyr ýagdaýa uly bir täsir etmedi. Şol wagtda Aşgabatdaky köçe korrupsiýasy bilen devletlerdäki köçe korrupsiýasynyň arasynda biraz tapawut bar. Welaýatlarda işleýän paýaga işgärleri paralman durup bilmeýär diýip tewit ýaşaýjylarynyň biri aýtdy. Onun pikirçe protokollar esasan daýhan adamlar, sada adamlar üçin ýazylýar. Düzgünü bolan pully ýa wezipeli adam bolsa protokol ýazylmaýar. Şeýle-de Azatlygyň söhbetdeşi paýaga işgärleriniň esasy iki bölegi, täze işgär we tejribeli işgär diýen bölekleri bölünýändigini aýtdy. Ýaňy işe başlan ýol gödөгçilik gullugynyň işgärleri para almaga gorkýar. Olar protokoly ýazmalysyndan hem kän ýazyp gündelik planlaryny artykmazy bilen doldurýarlar. Emma tejribeli işgärler başlyklary bilen gürleşip günde alan parasyny paýlaşýarlar we kän jerime ýazgylaryny ýazmaýarlar. Deyip Azatlygyň söhbetdeşi bu ýagdaýyň köp ýyl bäri dowam edýändigini hem sözüne goşdy. Baýdylýanlary anonimlik şertinde urlaşan polisiýa işgäri hem tasdiklady. Käte para almak üçin radaryň görkezden tiýdigini özümiz üýtgetmeli bolýarys. Awariýa bolan ýagdaýyna iki tarap olalaşsa protokol ýazman wakanyň bolan ýerine hasaplaşyp geçirýäris. Deyip ýolly awtologlaryň tiýdigini ölçýän gural, radar bilen durýan polisiýa işgäri gurrun berdi. Anonimlik şertinde urlaşan polisiýa işgärleriniň tasdiklamagyna görä, para almajak bolsaň paýagada, ýagny ýol gödөгçiligi gullugyny işlemegiň hiç bir peýdasy ýok.
Aylıklar hiç bir zada yetmeýär. Eginimizdäki polis eşiklerimizi özümüz satyn almaly. Edaranyň beren awtology döwülse özümüz bejertmeli. Dip işleyen sevtinin hem ağdalmalılığın soran işgär aýtdy. Bir-birinden habarsız aýry-aýrylykda gurlaşan polis işgärleriniň sözlerine görä, paýaga işgärleriniň käbiri sürüjülerden günne 1000 manat çemesini para alýar we onun belli bir bölegini özüne alyp galanyny bermeli adamlara berýär. Türkmenistandaky köçe korrupsiýasy açyk sır bolup adamlaryň gözüniň aldyna diýenýäri amala asyrlýar. Ýöne bu korrupsiýa karantin döwründe maska takynmadyk adamlara jerime salynan günleri has girdejil boldy. Şol döwürde şäher ýerlerinden gowjay, täze maşin satyn alan paýaga işgärler köpeldi. Şu sebäpden paýaga işgärleriň arasynda karantin döwrüni ýatlap, ony ırskally ýylyp atlandyrýan adamlar hem bar diýip azatlyk bilen gurlaşan ýerli synça aýtdy. Onun sözlerine göre paýaga işgärleri ýolly esasan iki bolup durýarlar we olaryň biri jerime ýazmak ýa-da para almak bilen meşgullansa, beýleki geçýän maşinler saklaýar. Meseleni para bilen çözýän sürüjüler uzak evlenmän yine öz ýoluny dowam etdirýär. Para vermedikler yarım saat wagtyny ýa-da ondan hem köp wagt ýetirip hem maşin saklayan hem protokol ýazýan polis işgärlerine garaşmaly bolýarlar. Türkmenistanyň öňkü prezidenti öz döwrüne ençemegedek korrupsiýa ýol vermezlik wadasyny berdi. Köçelerde video kameralaryň oturdulmagyny berdi. Adatlyň habarçylary welaýatlarda hem video kamera gödäwçiliginiň ýola goýulan ýerleriniň bolanyny habar berdiler. Ýöne olar soňky usun maglumatlara görä paýaga işgärleriniň açyk diýenýäli para almagyny päsgel bermeýär. Sebäbi kameralaryň käbiri işledilse, käbiri işledilmeýär. Olar ulgama biriktirilmedik. Diňe protokol köçeleriň kameralary işleýär diýip ýagdaýdan habarly hünärmen aýtdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, siz biziň Türkmenistandaky köçe para horlugy baradaky ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Ýurdun günwatar sewtinde habarçymyz bilen gurlaşan sürüjüleriň käbiri ýol gödäwçilik polisiýasynyň işgärlerini halky talaýan talaňçylar hökmünde häsiýetlendirdi. Olar kanuny ýüzüne maska edip kanun luwatyny geýen talaňçylar hökmüne tanalýar. Adamlar olary köçedäki itlere deňen ýerler. Eger köçede radarly polisiýa dron bolsa sürüjüler bir-birine jaň edip seresap bolawry. Köçede it bar, ýaraýmasyn diýerler. Bu inni hiç kim esir däl diýip Balkany sürüj aýtdy. Balkan welaýatyna habarçymyzyň ýazmany görä polisiýanyň ýol gödäwçiligi köplenç garyp köne arzan awtologly adamlary nyşana alýar. Ol adamlar köplenç para bermäge mejbur bolýar. Polisiýa 2020-nji ýyldan 2023-nji ýylaçyn aralykda zawoddan goýup berilen daşary ýurt ulaglaryny sürýän emeldarlary, olaryň kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryny 7-nji we 10-njy klas okuwçylarynyň hem ulag dolandyrmagyny gözüýär. Muňa adamlar her güne diýen ýaly şaýat bolýar diýip ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Azatlyk bilen gurlaşan başga bir sürüjü goloýda polisiýa ofiseri bilen eden köçe sowdasyny gurrun berdi. Geçen hepde öz ulagymna Gyzlarwada gitdim. Etrap çägine şähere goloýlanymna 90 kilometr tiýlik görkezdilen ýerde 120 kilometr tiýlik bilen ýol gödäwçilik radaryna düşdüm. Özüni tanıştyran uly leýtenant agam seninki has ýokary tiýlik bolýar diýdi. Men oňa 20 manat bolýarmy diýdim. Ol maňa ýok, seninki 50 manatlyk diýdi. Mende 100 manatlyk kupýura bar diýdim. Ol getir 50 manat gaýtargyňy berjek diýip 50 manat çymy gaýdyp berdi. Bu inne adaty bir ýagdaýa öwrüldi. Hiç kim hiç zady gen görmeýär diýip sürüj aýtdy. Polisiýa para beren sürüjü ýurtda para berýänler we para alýanlar üçin ýürüýdi. Bele görä amatly ýagdaýyň döredilendigini, bu ýerde hiç ýyly tötenligin ýokdugyny hem sözüne goşdy. Eger de men 120 kilometr tiýlik üçin jerime ýazdyrsam sürüjü şahadatnamamy izni almak üçin banka 150 manat tölemeli. Prawam hem deşilýär, wagtym gidýär. Bular maňa näme gerek diýip sürüjü para çözdüne hem polisiýa işgäriniň hem ýöneköy adamlaryň gowy garamagynyň sebäbini düşündirdi. Balkana sürüjüleriň biri Uly Berdimuhammedow döwrüne satyn alynan we ýollarda oturdulan göçme radarlaryň polisiýa işgärleri tarapyndan bilkasdan hatyrdan çykarlanyny, sebäbi ol enjamlaryň para almaga pätgelçilik döredenligini, bähwetli bolmanyny öňe sürdi. Habarçy bilen gurlaşan sürüjüler we ýöneköy adamlar mümkin bolan ýollarda howply çatyryklarda video gödäwçiligi ýola goýulsa, adam helakçyligine getirýän ýol hadisalarynyň az boljokdugyny aýdýarlar. Ýollarymyz yaramaz, asfaltlar zaýa,
diňe tiylige de bagly däl. Awariya bolmak ähtimallygy ýokary. Sebäbi avtomektepler sürüjülük şahadatnamalaryny satýar, zerur enlikleri öwretmeýär diýip ýerli hünärmen aýtdy. Onun sözlerine göre Balkanda erkek adamlar 5000 manat para verse bir hepde galman sürücü şahadatnamasyny alyp bilýär. Türkmenistan paraxorluğun giň ýaýramagy synçylaryň köpüsiniň pikirine göre iki ýagdaýy. Häkimiýet dolandyrış medeniýetine we adamlaryň öz meselelerini para bilen çözmegi has aňsat görmek enligine dayanýar. Hakykatdan kär halatlarda para vermek aňsat diýip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Mysal üçin ýolda saklan payaga gullugy jerime ýaýar. Egerde jerime öz ýaşaýan etrafynda däli başga etrafda ýazylan bolsa, öz etrafynda jerime tölemäge barsaň protokoluň entek gelmeýändir diýip işini bitirmän, onuň haçan geljekdigini hem aýtman, ýygyna boş gaýtarýarlar. Netijede bir jerimen tölemek üçin wagt ýitirip yerli polisiýa edarasyna bir näçe gezek gatnamaly, azyndan bir näçe sagat nowata durmaly bolýarsyň diýip adatlygyň söhbetde aýtdy. Onun sözlerine göre sevitlerin arasındaki yerlerde yazılan jerimelerin protokollary jerimenin tölenjek yerine käte bir ayın dowamyna hem gelip ýetişmeýär. Bu ýagdaý aýra-aýrylykda gurlaşylan bir näçe sürüjüniň tasdiklamagyna göre adamlaryň ýoldaky jerime meselesini öz wagtynda duran ýerine çözmek isleglerini güýçlendirýär. Wagt ýetirmezlik üçin ýagdaý bolan adamlar, hususan emirlerler bu meseleni köplenç duran ýerine, ýol üstünde çözjek bolýarlar. Garyp Taýhan hemişe de bolşýaly kanun boýunça ýörejek bolýar. Sebäbi onuň uran urunyna para bermäge puly ýok diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Ikinji tarapdan yerli synçylaryň aýtmaklaryna görä, meseleniň köçede hiç ýyly ýazgy edilmeden çözülmegi düzgünü köp bolýan, kada kanuny äsgermän içkili ýagdaýda ýola çykýan adamlar üçin gowy çykalga bolup durýar. Awtology içkili ýagdaýda sürýän emerlerler bermeli paran berseler, polisiýa işgärleri olaryň ýoluny dowam etdirmegine ruhsat berýär. Özüne gowny ýetýän adamlaryň içkili ýagdaýda saklansalar hem polisiýada ýa başga möhüm ýerde tanışlary bolsa para bermän, protokol ýazyrman gidip bilýänleri azalip beýleki bir söhbetdeşimiz bu ýerde her türlü ýagdaýlaryň bolup bilýänligini, ýokarda tanışyň bolsa aşakda para bermegiň gerek däldigini hem üns çekdi. Bir-birinden aýratynlykda pikirini aýdan adamlar köçe, yol hereket düzgünlerini ya beýlek kanunlar bolýan adamlaryň esasan häkimliklerde, beýleki jogapkar wezipelerde işleýän adamlardan, olaryň garyndaşlaryndan we çagalaryndan, pully adamlardan owaratdygyny, ýöneki adamlaryň kanuny bolmakdan gorkýanlygyny aýdýarlar. Gaýnansak da soňky nesiller, ýaşlar para berip ýa-da para alyp aňsat ýol gazanyp bolýanlygyny kän görýärler diýip bir pedagog aýtdy. Onun sözlerine göre awtologyny taksir edip ýolda gazanç edýän ýaş oglanlar payaga işgärlerine her jerime ýazylanyna berilýän paranyň öz narhynyň bardygyny, tiyizligi ýokarlandyryp aradara düşseň bermeli paranyň meçberiniň 20 manatdan başlanyp tiyizligi göre ýokarlanýandygyny aýdýarlar. Ýolda saklanan sürüjüleriň arasynda meseleni para berip çözmäge ýykyn edýän ýaşlar ýaşly sürüjülere garanyna hasken. Olar jerime tölemek üçin nowata durmak islemeýärler. Bu ýoldaky paraxorlugyň, paralyan payaga işgärleriniň perspektiwasynyň uludygyny görkezýär. Korrupsiýa bizde köpelse köpeler, emma azalyp bilmezip ýaşly muallim adatlygyň habarçysyna öz pikirini aýtdy. Türkmen pedagogunyň pikirçe paraxorlugyň giň ýaýramagynyň esas sebäbi ýurtdaky ýolbaşçylyk medeniýetinden uzalýar. Türkmenistan ýol hadiseleri we olaryň anyk sebäpleri, polisiýa paraxorlugy baradaky maglumatlary gizlin, ýapyk saklaýar we bu mesele bilen bagly soraglara açyk düşündiriş bermegi zerur hasaplamaýar. Eger halkara aýdyňlyk guramasynyň hasabatyna dolanyp gelsek, Sevitde demokratiya wawatyny giň ýaýran gaýtgynlyk, adalet ulgamynyň gowşamagy, korrupsiýa gözegçilik edilmegini pese gaçyrýar. Prokurorlar we kaýlar köplenç öz ygtyarlyklaryndan hyýanatçylykly peýdalanýan adamlary derňäp we jezalandyryp bilmeýär.
Şeýle de Hasabat ýolbaşçylar kanunyň, hukuklaryň we demokratiýanyň hökmürawanlygyny gysgaly ýagdaýda ýokarlandyrmaly. Ýöne olaryň köpüsi bolara ilgiderli hüjüm edýär diýen netije gelýär. Hormatly dinleýijiler, egerde bu meselede öz şaýat bolan ýagdaýlaryňyz barada habar berseňiz sizden hoşal bolardyk. Tekleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.